Bunlar ýagşyly Kayfadyň Halkara Newit we Gaz Uniwersitetiniň molimleri, Hatay Halk Respublikasynyň Siýan we Çende şäherlerine ýerleşýän Siýan Newit Uniwersitetini hemde Hebey Newit Hünär Tehnika Uniwersitetini gazanyp alýan magdanlaryň geologiýasy we gözlegi hemde maglumat ulgamlary we tehnologiýalary ugurlaryna değişli hünär derejesini ýokallandyryş okuwlaryny geçýärler. 10 gün dowam edýän hünär derejesini ýokallandyryş okuwlary üçin ýürüte meýnama taýýarlandy. Netijede bu iş tapary ýagşyly Kayfadyň Halkara Newit we Gaz Uniwersitetiniň daşary ýurtlaryň ugurdaş ýokary okum mekdepleriniň kampaniýalarynyň arasyna özara bähwetli hyzmatdaşlygyň ösdürmegine, alim bilim ulgamyna täze başlangyçlaryň ýoly goýulmagyna, şeýle-de ýurdumyň bilim ulgamynyň halkara giňişligindäki awraýynyň hasa ýokarlanmagyna öz münasip goşandyny goşar. Döwlet Mehmet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň Kangwon Milli Uniwersitetiniň arasyna alim we bilim babatda hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünmek hakynda ähtamanyň çäklerine Koreýa Respublikasynyň Çukunçukon şäherine ýerleşýän Kangwon Milli Uniwersitetiniň Institutynyň Günnäger Dilleri we Edebiýaty fakultetiniň Korey dili hünärine bilim alýan talyplary okuw tejribelerini geçýärler. Şeýle ýokary derejede gurulýan halkara hyzmatdaşlyk talyplarymyň hünär taýdan kämilleşmegine uly iter bermek bilen bir hatarda Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasyndaky alim bilim babatda gatnaşyklaryň hasa durnukly ösmegine sallamly goşant goşýar.